ahir zaman bolar. Ey yarallar, musulmanlar, bir gün ahir zaman bolar. Ölünden öň köp misallar ýeriň ýüzünde kän bolar. Adalatsyz bolar hallar, behaýa bolar denallar. Öp döküler nahak qallar, ilim täl yaman bolar. Saat iş köp bolar, az bolmaz. Bu öý ol öýe saz bolmaz. Yağmurlar yağar yaz bolmaz. Bir gün bady hadan bolar. Hile eyler, tapar ýollar. Süýtxorlukdan ýygar mallar. Din ýolyny taşlap iýiller. Ne mektep, ne azan bolar. Namaz goýar, sözler yalan. Ata ene at bolon. Arak içip hına kılan. Azabymyň elwan bolar. Edin tut Taňry dostunyň. Asy bolma takla diniň. Emsalla magtym guluynyň. Din ýollasy iman bolar.